Türkmen FM, Türkmen FM. Afganistan boyunca birinci Türkmen Radyo. Bul mening Türkmen dilimdir, ol Oğuz Xan'ın dili. Nadiru Mahmud Toğrul, birle Osman'ın dili. Türkmen gayratlıdır, Türkmen tevekkel. Vatan için qaytmaz cennet savaştan. 92.9 Türkmen FM. Türkmen FM صدای صاف و رسای شما 92.9 FM. Şu sebepten hemişe kisbi öğrenecek bolun, şehre koşulacak bolun, hüner öğrenecek bolun, suda koşulacak bolun diyor te. Biz hem şu işi edip bilmedik bolsak hatmen şol ustadımızın beren gurunları, misal men emiş bilemen dostlar mena seyde dotin şon yani menin şonu al qalpım yanımda mecbur şehre koşulacak bolup doğru ederdim misal elimden gelmese bir kiraşçaga dalardım da bağlarda bir suda satışaga da etcek bolurdum iqtisadıma qarap şol suda koşulacak bolurdum yine hem bir kisbi öğrenecek bolurdum hüner öğrenecek bolurdum. Hünerdin hünermentlikte hem hüner hem hüner mana şu edibotun işin hem hüner Hudaysın her bir dostum etiyon hünerinden Allah Teala olar kamyab etsin. Amin inşallah. Hemişe hünermentlerimiz bizlerin sayamızda olsun ki bizlerin hem dık günlerinden şahatlık bilen ötüp dursun. Hop telefonlara karşı varsak nahil bolarka dosyaları hem çok karışıyalar. Onların hem sorun saval bolsa o dosyalardan hem alalım. Hop hem kartahnikinde eğer görüşecekseler şu application üstünden şu vakt yayın giden yok diyorlar. Olur hem bir düzelseler yaxşırak bolardı. Aha minnettar. Telefonlara karşı var yes. Bale selamun aleyküm. Alo selamun aleyküm. Ve aleyküm esselam mehriban doğanım hoş geldiniz Türkmen FM'e güzel adınız ve nereden bizler bilen hem karam oldunuz? Mehriban doğanım seslerini de alat bilemiz yok. Yine sahte telefonlarınız katak olur. Özlerinizin yerlerinizi değiştirin. Aha, beýnan sakda sesleri bizlere gelmendir. Hatmen ýangdan bizler bilen irtibat geçtinler. İnşallah telefonları börden cevap qaytarlar ve gözel sesleri hem Türkmen FM'den ýanglandyrar. Bizlerin telefon bergämi 0731 40 20 63 ve 0729 55 12 90 telefon berge bilen bizler bilen irtibat kurup bilersen merhaba ýoldaşlar. Ve hem kartahnikimizden minnetdarsın demek istedi. Uzakdaki dostların hem seslerimizi eşitmesine vesile boldular. Bale selamun aleyküm. Assalamu aleyküm Abdülazam Habibi. Aleyküm esselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Güzel sesli ağamız nereden telefon açtınız? Güzel adınızı hem şirin dilleriniz bilen bile beyan ettiniz. Milyon musulmanın hayretki sazan Karagobas'ın Muhammed'den Muradiye misken karnımızda. Aha sağ olun Cenab-ı Muradi hoş geldiniz bugün hem gepleştik. Sağ olun. Bir salam verdiniz. Hasas gönderiyorum. Bir salam tahnikten karnımız. Bir salam Jora Palvan ağamla gönderiyoruz. Hoş geldiniz kadınlarına hasenat. Teşekkürler sağ olun. Bizim hem garibana salamınızı kabul edin inşallah. Aleykümselam. Her manada hazır geldiniz maşallah. Ey Allah'a şükür Allah'ın edenine şükür Hudaýa şükür. Sağ olun Jora Palvan. Aha görüyorsunuz Palvan ağa şu 7 yıllap yitiren dostumuz yani samanını soruşturlar dosyalar şunu yanlış görüyorlar sizleri. Hop Jora Palvan ağa savallarınız var mı Cenab-ı Muradi? Sağ olun arkadaşlar. Jora Palvan ağa'nın sualımız yok. Ne diyorsunuz? Sağ yasasın, sağ olsun. İstermişsin, ne kadar ötürden sağ olsun Allah Teala. Mertebesini ziyat etsin. Teşekkür. Amin teşekkür sizlerine hem şunan yani olsun minnettar onda güzel telefonlarınızdan. Yaxşı günler dileyes. Aydanın bilen maşallah. Hoş bulduk hem kelam olayım. Sebet bulduk sonra falan ağamız bilen. Hoş bulduk minnettar. Sağ olun teşekkürler. Aha. Bağlığın değerligi su bilen diyor. Bizim hem her bir zat 7 milyonluğumuz, parvalığımız, dayavlığımız. Siz dildaşlar bilen, siz vatandaşlar bilen, sizin yan dostlar bilen. İnşallah Hudaýan sizler yan dostların sayesinde bizlere dağını görkezmesin Hudaýan. Amin. İnşallah. Aha. Sağ olun onda. Eğer bir an aydın Jora Palvan'ın sesinde sizin için göndermek istesek bördüm. Dosyalarınıza gönderip bilersiniz. Tamam
Hafizullah Aziz'in hürriyete gönderiyor. Tekniken kararını görüp ona her aklına gönderiyor. Minnettar. Sağ olun telefonlarınızdan yaşlı günler dilerim. Aha sağ olun minnettar. Hop minnettar bu dostumuzdan hem sizlere savalı yok ya sadece şirin sözlerinizi dinlemek isterler. Sağ olsunlar, teşekkürler. İftiharımız büyükler. Aha. Yine hem telefonlara karşı var. Böyle selamünaleyküm. Assalamualaikum ve aleyküm assalam. Aleyküm esselam mehriban doğrum. Hoş geldiniz. Güzel adınız ve nereden bizlerle hemkalam oldunuz? Teşekkür sağ olun. Hafizullah Can Habib. Sağlamın olsun. Onu özünüze hemkar teknikinize. Galibese hem güzel mihmanınız Ustad Muhterem Jora Palvan ağa. Kızın salamın olsun. Hoş geldiniz Türkmen FM Radyosu'nun stüdyosuna. Teşekkürler. Teşekkürler. Umid ediyorum Ahmetullah Can'ı dükkanlar olmalı. Galat etmedik olsun. Teşekkür sağ olun. Palvan ağa hava ayısınız şekilde. Ahmet Dükandar Şıvırgan şehirinin Şirazır Bendiren köyden hem kelam oldu. Teşekkür Ahmetullah Dükandar. Senin sesin, bülbülün sesi ancak Sağ olun. Bizim kulaklarısın giden sesin her kaçanım estem tanıyon kulavan senin yanak edermen ve mücadelesi paketlermen iftihar biliyon özüme çün Teşekkür. Gepleşip oturan yerin gözüme görünüyor. Kudu dinin özünde dükkanında bir hatıra kaldır kayıttım son için. Teşekkür Palvan ağa sizlere cidden özünüzü iftihar biliyor. Teşekkür. Büyüseniyor sizin bağlığınız bizlere çok bir ganimet. Teşekkür. Palvan size ömür uzak versin. İnşallah bana bugün çok bir büyüsendim. Türkmen FM Radyosu'na gelip güzel malumatları verip ve bilirim şöyle zaten aga ettiniz. Çok teşekkürlük bildiriyoruz özünüzden. Ve galibese hem Türkmen FM'in müdür naşırasından ve Hafizullah Can Habib'den hem. Teşekkürler. Sağ olun. Minnettar sağ olun Ahmetullah Can. Sizin hem Bamin size. sizin hem sesinizi eşten cennetlik. Şu Palvan ağanı her gün çörden sesini dinledip oturmanız hem ki sizlerin sesiniz çıkar yani. Teşekkür sağ olun. Benim çok vaktim var gayrıdırdım. Ben amalarınızı dinliyordum ama telefon açıp bilemiyordum. Bana bugün bir fırsat oldu. Ben amalarınızı hem şunu bulunum var eşlik otayım. Ve çok bir hoşum bulup otayım mübarek sesiniz eşlik. Sağ olun minnettar. Size bir bahanedem aydın şebekelerim haraptı. Doğru değil mi? Ahmetullah Can'ı dükkanlar vakyanım radyolarda hem sesler çıkıptı ve bir mücadelesi git. İnşallah bundan bir yanım kayıs ediyoruz ki mana Türkmen FM, Türkmen'in radyoyu, Türkmenler için kurulan, Türkmenlerin kıyınçılıkları, hoşluklarını aytmak için kurulan inşallah bu radyoyu tenha koyman hemişe kömekleşip durunlar. İnşallah. İnşallah bu sizler için, bizler için, hemmemiz için bir ortak radyo. İnşallah bunu yeka koymalıdır. Gelecekte inşallah bizler için bir kette işler etmemize vesile olur. Sebep olur. Ahir inşallah bunun bir televizyonuyla nayadır. Sonra aytacak oluşum bir Türkmen radyo tapılayadır deyip arzu edip yotuklarırsınız ne kıyırsın bana Xudavan dendiler şu Türkmen radyo verdi. Şimdi bunu hem taraflayın koldamalı inşallah. Hava Palvan ağa doğru ettiniz. Men hem bir iftihar biliyorum çünkü men 9 yıl 10 yıldan beri şerefsanalarda katlaşıp geliyorum. Alata men Türkmen FM radyosu diye işlemi yoktum. Vakıyanım daha bir hoş buldum. Bana doğrudan ettiniz. Türkmen FM radyosu hem Cevcan valayetinde naşıratı hem ona o etraf uşaklarda da eşliyorlar. Çok bir büyüseniyon. Çünkü öz dilim Türkmen ve radyo hem Türkmen dilinde çok bir hoş buldum. Teşekkür Ahmetcan. Her komun değerligi dili bilen diyor. Yani şu dilin olmasa değerlingen olmuyor yani. Şu sebepten Xudaya şükür bizim dildaşlarımızdan bu radyo özümüzden bunun için hemişe mücadelede olup inşallah qo'llab turalım. İnşallah. Bizim hizmetde Tayvan Kudret elimizden gelince. Bağlam Ahmetcan sen bilen gapleşsem uzadım hatırlarım köp yadına geliyor. Qatam nama Xuda senin bülbülün tezi ancak sen. Ay bakıştan bolun narakan bolursun sen Ahmetcan. Onda Hafizullah Can'la gün uğraşıp vererdik. Ahmetcan öde bir sırıncak dilin bilen köp oğlunları, köp adamları, köp zatları tabaydan bolmalı insan.
Ya estağfurullah la havle ve la kuvvete. Bana öyle geçiyordu ya. Sesin yaman parım benim yok men. Sesinde mahr giryan var mı? Sesinde doğa var mı? Näme var senin? Şuna aytırlar yaman sesin par yaradım canna. Öyle bana beni bilemiyorsun. Yine diyor yine aytıp koymayın beni sizden hemen. Ya var mesele oldu da. Hop Nametulacan. Etkenle. Hafiz hocam. Aydınçı bolsanız, hünermend bolsanız aydınlarınızı hem garaşyaz inşallah. Şöyle yanladım. Avalam şimdi yanak Nagmet yanak bir neyimizi bir izgaydım sapt etsek öçek deyip bakşet koyuptuk qarrıyından son qarrı deydim odama yakalım yok sen Nagmet hanım intenson bakşı ol koymasın yana için yani. Bir gör oturdum benim ketteken değil. Öde ben bizden kette deyip ayttık onu radyoda kança vaqtlapdan gepleşmani koydum ben. Şu oturumda aynı salamım gördüm adım sen ayttık ha. Näme diýsegem ýaxşy bolan inşallah istibim oturan durur radyodan barganym ýok maksat ýene şüpleýärdim azajyk gillaprak ýöre Awa şeýle gün diýser gaýra hazırlak awa bar bolsun nede bolsa sag bolsun jany sag bolsa bizler üçin ýeterli awa biz ýene-dem bir salam mana edermen çaparmen ýigidimiz Edit Polanaga da salam aýtýan bizim telefonumuza payamız ötürler Hudaýant kem etmesin inşallah men radyodan çykdym bular bilen gepleşelim inşallah Aha Nametulacan minnettar telefonunuzdan bilen aýt diýjeňiz bar bolsa sowgat salamyňyz veya hem de sowal diýmäliň Joro Polanaga ýaqyndan tanýasyňyz nähil sowal edip bilersiňiz tahmilim edip bilemýok. Eger bar bolsa hatmen diňle sowalyňyzdan veya hem başga aýt diýjeňiz bar bolsa Türkmen FM maýky huzurlaryňyzda, hyzmatyňyzda. Teşekkür sağ olun Hafizlacan bana wagt bereniňiz üçin. Dileriňiz hürmetsin. Men üçin eger bolsa ki ozar bir aýdym Joro Polanaga sesinde aýdym ondan namaz diýer bir giz gördüm özümi salam alsa bir barabar boýuşyna bir uzyna kelse diýär. Şonu gönderiň. Hop. Ama başta sorduğum şöyle vakt buldum ki aydım saf dedi oturuyor hatırası alınmasa böyle bir zaman mahvetkeşte bir kızıklı gülükülü olsun inşallah. Aha, aydım saf dedip oturum billa gülkülü bir hatırat kaldı mı? Ha, bir hatırat alınmasa ya bir şöyle bir toylara gidip hatırası bağlısı bir aydı terkeşti inşallah. Hatmen sizin için ve dosyalar için gılıklı hatıralarına aydı geçerler. Minnettar telefonumuzdan ve yaxşı günler dileriz. Teşekkür sağ olun. Yine hem bir var. Hoş geldiniz Göz Polanaga. Özünüzden hem köpten köp teşekkürlük bildiriyor Hafizlacan Habib. Minnettar sizlerden. Benim köp hoş buldum. Bizleriniz çıkarımız radyo Türkmen FM. İyi de bolsanız sağ olun. Hudaýant kem etmesin, bunu ziyaret etsin. Amin cümlemize hemçinan sağ olun, yaxşı günler dileriz onda. Hudaýaryňyz sağ olun. Sağ olun. Hop, Polana. Şu hatırata gitmeden awal size hem bir ara kesme olsun bizlere hem size hem bir açık deyince alalım bir aydın dinlek gelin şu aydın nahil bolar. Aydından soň hatıratını dinleyelim. Yaxşı bolar. Aha. Onda olsa şola aydymy özüm salam alty diýip aýtýar Joro Polwan ağamyz bunu dinlek gelelim. Aydından soň ýene men Hafizullah Habib we Joro Polwan Türkmen FM'de sesini çıkarıp durar. Gelim ýok uzak miya arasy. Gördüm özüm salam alta bir barabar boýuşyňa bir uzyna kelte Namaz diýer bir gyz gördüm özüm salam alta bir barabar boýuşyňa bir uzyna kelte bir barabar boýuşyňa bir uzyna kelte
Özü soň asmanyň starate, şondan soň duçar gelemiyor uzak miya arasy. Özü soň asmanyň starate, şondan soň duçar gelemiyor uzak miya arasy. On yana acap bir zat dünya gelip göremiyor. Yüzüne bakıp otursan eğer bolsa çaresi, yüzüne bakıp otursan eğer bolsa çaresi. Sen yanzat gaydıp dünya gelmez, min malta takallıslı giz basan izinçe bolmak. Sen yanzat gaydıp dünya gelmez, min malta takallıslı giz basan izinçe bolmak. Eger biler bolsan sen her gülün bir iyisi var. Başka men deyip yörün gidorunanı tutup bilmez. Başka men deyip yörün gidorunanı tutup bilmez. Dinle bul şiirim kulağa sip, bilmezlik edip yürme yar bu kalbıma ot basıp. Dinle bul şiirim kulağa sip, bilmezlik edip yürme yar bu kalbıma ot basıp. Yaman ko'nglim gidipdir biliyorman muhabbetim, bolmadı jarmanım mening bolasan maňa nasip. Bolmadı jarmanım mening bolasan maňa nasip. Malta deyip yazıldın deftere, Allah'ım nasip eylese yetişsek biller sere. Malta deyip yazıldın deftere, bar umidim Allah'dan yetişsek biller sere. Yavur kamiyap diyer jerinden soň Maltagy, södüp özüňni marpi etdiyar hemmelere, södüp özüňni marpi etdiyar hemmelere. Namaz diger bir giz gördüm özüm misaly Malta, bihi barabar boýuşoňna bir uzine kelte, hatda kamatyň barabarna bir uzine kelte. Dilfurushi Qari Sirajiddin ve Abdulhakim. Hiltaydan en gowy bolan Super Petrol, Petrole 92 ve Petrole 93. Arasda bolan 01 ve 02 dizeli, umda ve parçon 50 ter bahadan ele getirebilirsiniz. Belgi Şıvırgan şehri, Kulali Rastası, Çapaş Sarayı. Telefon belgiler 0786 40 47 87 ve 0785 46 95 37. Sırlı aydınlar. Her aydının sırrı var. Aaye ho meri zindagi mein tum bahar banke. Kim aytdı? Ama dara aydın bolmalar. O näme diýip aydın bolmaly?
Bülbülümün cüda gülden, bir paslı baharım yok. Ayrıldım kızılgülden. Ayrıldım kızıl gülden, şimdi hiç baharım yok. मेरे हाथ में तेरा हाथ हो. Bulkampur'da ene dilimizde kim düzde? Amaç vallahi olmalı. Näme diýip düzde? Amaç ballyp Bulkampur'da näme diýip düzde? Ağacı damcaları, damya geceleri, söylenim için armağan geceleri. Ağacı damcaları, damya. Bul gepleşigi heftäniň seýşembe we çaharşembe günlerinde Türkmen FM'den unutma. Gittin terk edip, yaşa gark edip, garmyydın da men seredim. Tosan 2.9 Türkmen FM üyelerinizde, radyolarınızda ve dünya boylap application üstünden canlı bir şekilde yayılıma çıktır. Merhaba yoldaşlar ve sizler şu vakt bizleri Jolcan stüdyomuzdan dinleyesiniz. Coğraf Havan ağamız hem bugün stüdyomuzda mehman. Merhaba yoldaşlar, güzel aydını hem dinleyip geldik. Umut etken yüreklerinize makul bolandır deyip. Falwan ağaç dosyalar bizlere koyan yoklar. Telefonu açıp peyam uzat yerler, telefona cevap bereniz yok deyip. Şuların hem savallar var, yani şulara barsan nähil bolar. Yaxşı bolar, ören yaxşı. Bir dostumuz şair Ahtar Mehmet Agamgin Türkiye'den WhatsApp arkalı bizler bilen çatılıp durlar. Olara baka gidelim. Bele selamun aleyküm. Aleykümselam, assalamu aleyküm. Hafizullah, salam özüňizde, hemkar tahdikiňizde we bir salamçylardyr. 92.9 Jahany Türkmen filmi jahan boylap Türkmen filmi atanda bolan hem aýetin salamlanyňy dilen we peşinden hem haýyrly bolsun diýen we gözükli mehmanyňyz Ustad Jorap Hawan agamy hem hoş gelipdir diýen we salamlanyňy hem gönderýän. Aleykümselam diýen Ahtar Mehmetcan minnettar telefonlaryňyzdan. Ahtar Mehmetcan nähile o ýerlerde weziyetler barmy? Jorap Hawan agamyza sowal diýip geçälim onda. Näme diýdin Hafizullah? Falwan agamyza sowallarynız barmy diýdim. Elbette. Ola Hawan agamyza hoş gelipdir diýen Türkmen filmi zahmet edip gelipdiler, hoş gelipdiler. Hemişe hem şöyle Türkmençilik için çapıyorlar, Türkmençilik için hizmet etýärler. Allah Taala onu razı olsun, Allah Taala mertebelerini belendirsin. Sowal diýende Jorap Hawan agamyzdan sowalymyz bar elbette. Sizler için bir aşıklık barada bir azıcık malumat belki bolar, yani başka sowalym yok. Aşıklık barasında nähil bir aşk vatan içindir da. Doğru mu? Ya ene hakkında mı? Näme Hafizullah sesin pes gelýärmi? Men aýtdym ki, aşıklık diýen pille ene aty hakkında mı, vatan barasındaky aşk mı? Kaýsy aşkdan bahsetýärsiň? Açyk wazyrak aýtsaňyz ki, Jorap Falwan agam barasında. Tamam, şu vatan söýgüsüdür da. Yo, aşıklık yani. Ha tamam, Jorap Falwan agam men düşdüm on geplerine diýe. Jorap Falwan agam Hatmen sizin için aşıklık barasında malumatlarına aýdyp geçerler minnettar telefonunuzdan. Bir şiir var bizlerden. Sen ümledin, men düştüm, pinhan yere bar diýdiň, bardym da habarlaşdym diýem. Enim ümledim, men düştüm. Ha. Hatmen soralarına cevabınız bardy diýip düşünýän. İnşallah. Aha. Nähile aýdyp geçdiňiz aşıklık barasında? Aşk näme mesela? Aşıklık bamanaý bir zat ýaxşy görmeklik. Yani birek-bireňe ýörek doldurmaklyk. Ya birek-bireňe yani söýmeklik. Aşıklyk meniň düşünjäme göre, meniň bilişligime göre bul üç saat açıklama bereyim. Ha. Bir-birine aşık bolup ýörek bir aýda da, ýörek ben de goýan. Awal gözden şurup bolmaly.
Hoş. Eger bir zat ýaxşy görjek bolsaň, ya kamerany, ya radiowy, ya gyzy, ya imaraty, ya jaýy, ya fekkany, her bir zat bolsa, ya bir meýki, ya studio. Görmen näde bayan etjek, näde başyk boljak şoňa sen. Awal bilen göz bilen görmeli. Soňda olam seni görmeli, sen hem de onu görmeli. Ol aýtmaly ki men seni söýýän, sen hem aýtmaly men de seni söýýän. İkiňiz bir-biriňize halyşdyňyzmy, ýakşdyňyzmy? Göz bilen gördüňiz. Şu söýýän diýen gefe ikilenji agızdan aýtmaly, şol agyz bilen şol aýtdymy? Sen hem de aýtdyňmy, men hem kabul etýän söýýän. Üçüncüsü şonu kulak bilen eşitmeli ki, şonun aýdan gepini. Soň onuň üstünde tarana bolşamaly, şiir bolşamaly, şoňa ýakymly hereketler etmeli, şoňa ýakymlyca özüňi temizlemeli, şoňa ýakymlyca şonuň aýtýan gepleri bilen öz bir-birine rabit edip ýaxşy şekilde hereket etmeli. Görmen bir Allah Taala adam aşyk bolýar. Bu wagtlarda aşyklar bar eken, gaýby aşyk bolýar eken, hakyky aşyklar. Ýöne şu wagtlarda meselem bir adamyň üstüne ýa bir gyz oglanyň üstüne aşyk bolýar, ýa oglan gyzyň üstüne aşyk bolýar. Görmen aşyk bolsaň, hatmen onuň agdy gyşygyň biziň ýanak ýyzyp oturmy? Ýa bir bolar bolmaz başga bir müşkiller barmy, gynçylyklar barmy? Ýa maňlaýlar ýaldyrapdym biziň bir ülpetimiz baýany. Şonýan birrek gynçylyklar iki tarapdan hem tapılam alda. Ama gözüň bilen gördüňmi hemme zadyny kabul etýärsiň şonuň. Şonuň eger az köp kemçiligi, gynçylygy bar bolsa şöpele görüp soňa sen muhabbat etdiň, söýüp etdiň. Soň eger şikayet eden ýerindeden bir-birine takdir ilahi, takdir ýazylan bolsa, bir-biri bilen ýakynlaşsa, duşsa, emri şeriat, emri Kur'an, emri Hudawan töýdüp alandan soňda bir-birine şikayet bolmaýar. Sen ki meni gördüň. Meniň ýüregime ýakdyň diýip sen meni halap aldyň. Diyen gep maşuk taraftan hem aýdybilýar, aşyk taraftan hem aýdybilýar. Hiç tarafta şikayet kalmıyor. Şol wagtda meşhur bolan Facebook'ta geçiresen sözüňizi hem böldük. Hani owadan bir gyzyň eýsini goýýarlar we baryp görse başa bir näme çykyp gel. Bu Hafizullah bu şüpile çalıp firip jida köpelen bir wagtda ýany sadyklyk, muhabbat, taklik bu zatlar köp uzaklaşan iki taraftan hem gyz tarapdan hem oglan tarapdan uzaklaşan, bir-birini aldajaklar, bir-birine çal berjekler, bir-birine firip berjekler. Senden başka yok, men seni söýýän diýjekler ama men bir aýdym aýtýarym, ýokdur başga nefer diýseň, badyr 50 nefer diýip tatbaşylaryň bir aýdymda gelýär. Şu oglanlarym, gyzlarym bir zady söýsünler, wa şoňa ihlas etsinler, şoňa muhabbat etsinler. Bu Hudawanam, şeriatam, Kur'anam şonu aýdan söý, hala al. Gyzyňam, ogluňam şu zady özüne bir degişli bir zat. Ne inatasına degişli, ne başka bir zada degişli. Bunu Kur'an farklı bir derejede beren. Söýüp söýülüp almak. Gyzyňam, ogluňam ata bilen inanyň ihtiýarynda da, ama ata bilen inanyň awraýy üçin, ata bilen inanyň neslini haraplamak, harap bolmasyn diýip gepinde durmasam, ama Kur'an hak beren. Ýöne bir rakam der ki 50 nefer bilen aşyk bolsaň, 50 nefere ýörek berseň, oglanyň kanda urdak, gyzyň kanda urdak. Telefonda bolsa halo men seni söýýän. Senden başkam yok. Sen meniň baktym, sen meniň ýyldızym, sen meniň tutaram, sen meniň kalbym. Ama 50 stara, 50 kalp, 50 jigeri bolsa, ol söýgü däldi. Ol son bizleri haraplanşyl. Bizleri gynçylyklara getirýän aslanşyl. Bir adamyň üstüne el goýsurlar, söýsürler, atasynyň doganam, ata bilen inanyň hem hasty owladam, oglam ýaxşy ýerden alsa, gyzam ýaxşy ýere barsa. Şahsy men özüm Maluhuda ölü diýri 17 uladyň atasy boldum men. Öýnäm Huda, söýleme. Aşul gyzlarymy aşuny yarama diýeremen dözekler de haly ýer seýýek ýeri bolsa bizim şunu biz şunun awraýly bolany goş gyzymyzyň hem awraýly bolany goş oglumyzyň hem awraýly ýerden alany goş. Mana gyzymyzym ýetişip dur, oglumyzym ýetişip hadi meni ýetişip gelýär. Bu man meselem mana men özüm Maluhuda nikah şeklinde 3 aýal aldym. Meniň atam gelip aýalymla güzaran eden ýok, men etýän güzaran. Maňa degişli bir zat. Ya meniň doganym gelip aýalymla güzaran eden ýok, maňa degişli zat. Ama aýalymyň gonunyň üstünden men tursam, men gonunyň üstünden aýalym turdy, boldy da. O da mesela 10 adama gep berseň, o 10 adamy aldasaň, o şeýle şydatlar köpelerini.
Bul üçün vakın bazı dostlarımıza yakınlan degen bolsa, bazı dostlarımıza yakınsızım degen bolsa, hiç negadan sayıdar ki günde 50 nefer bilen gepleseler, 50 nefer aldasalar, 50 oğlanı çal verseler, 50 adamın namusunu birader bira etseler, bul üçün biz hem vakt vermiyoruz, şeriatimiz, Kudamızın, Kur'anımızın vakt veren yok. Bolsalar bir zadın üstüne el koysalar, o taqatira yıkun, şunun için defa etseler, o elinden gelse Kudamın onyan yigitleri kamyab emesin. Amin. Öz sügülsüne de yetirsin. Hem aşık olsun, hem aşık olsun. Yaxşı şekilde zindagi geçirsinler, yaxşı şekilde hayat geçirsinler. Kızlarımızam, oğlanlarımızam atinesinin asiyet abrayından ve merdimin hem namusundan nenginden defa etsinler ki yaxşı şekilde hareket etsinler inşallah. Kudamın onyan aşıkları, onyan söyget yon adamlar kamyab etsin. Her kim ki çalıp frip veriyor, merdimi bira etiyar, merdimi alıyor. Onu näme diýelim, onu ikisinin gözü kör bolsun şolaňy, başga näme diýelim. Aslında şunu ýa nerteler köp bolan palwan ağa. Mesela bir aýal dogumyzyň elinde telefon bar bolsa, o telefon elinde bardyr, hatmen gepleşýändir düşünjesi bilen öňe gitýän ýigitlerin köperäge we ýa diýip bir jogap ber ýa, hani türkde hayır diýip we ýa diýip jogabyna da hem şonu diňlen ýoklar, ýene üstüne gitýärler we hani diýnansak da yigitlerimiz şu wagt çowkatdan çıkan diýip bir cümlen toparlaýyn. Indi epizilajan aýtdyň goýdyň da yigitlerimiz diýip şonu ayal maskalarlamydan çıkan şu ýetjez. Ya bu cümle näme meclis dışı diýeň, meclis dışı bar aslında. Hani yigitde bar hem ayallarda da hem bar, ikisinde de hem bar. Jeňel bir şagal bar diýip aýdylýar. Sadyk bolsunlar, ata-enesiniň abraýy üçin mücadele etsinler, her kim ata-enenin hurmatyny saklapdyr. Ol adam kette bolsa öz owlatlarynyň şonu ýan hurmat görer. Dünyada 3 saat mühim bir zat yigitler üçin hem gyzlar üçin hem bir degişli bir zat. Awalterin insany abry bolmasy ýaşamak näme gerek? Adam şu abrynyň behterin ahyrin endazy katry huny bar difasin ki abryly boljak bol. Ondan soň galy berse şu kowm elinden bermejek bolup difaslar. Her bir adam daýawdyr, kowmy bilen, ýyly bilen, dildaşlary bilen, ýaşkyçylary bilen, ýaşulary bilen daýawdyr. Hiç insan bir insanın daýawdadyr, hiç kimim insanyň bir insanyň ýüregi daş, bir insanyň ýüregi demir, bir insanyň ýüregi fakta däldir. Hemmeniň ýüregi bir ýürek, ama şonu daýaw etýän kowm bolmaly. Kowm elden bermejek bolsun. Üçüncüsü hem insan üçin behterin güzine, behterin bir mühim bir gerekli zat etibardyr, etibaryny elden bermesin ki her şäherde ýörse, her kişiwerde ýörse, her mantykada, her kışlada ýörse şu etibary elden bermese inşallah hemişe hem zatdan yeterlidir ol ýigit. İnşallah gyz oglan ikisi hem de şu 3 saat üçin mücadele etsin, abryly boljak bolsun, kowmynyň ýüzüne aşağı saljak bolmasyn, etibaryny saklajak bolsun. Hem o dünýäde kamyap, hem bu dünýäde kamyap, hem ogul gyzynyň ýanynda, hem aglylarynyň ýanynda bir salym insanlaryň biregi boljak bolup nesip etseler inşallah hem ýigitler şonu ýan bolaýardyr. Amin, amin. Bazı eger bir kemi kösüz bolýan bolsa da insanlar baýat bu gepden beterin bir netije alsınlar. Çün Türkmen milleti bilişiniz ýana köp bir şerefli, abroýly, izzetli, desterhanly, öňünden ahire namus üçin, neň üçin, din üçin bir mücadele edip gelýän adam. Soň atajan enejanlarymyzam men owlat bakman ekenim diýdirmejek bolsunlar. İnşallah hem o dünyada kamyap bolarlar hem bu dünyada. Ondan soňra inşallah barandan soňra inşallah köpelip, kanelip ösmesine dem ýaxşy oňat aýnja bülbül ýana gözmonjuk ýanjak owlatlara da saýyp bolmasyna nesip bolar inşallah. Amin inşallah. Eger ata-enesini narahat etse şu gözmonjuklara dar bolup gitjek adamlarym tapylar, bulam ýadynda bolsunlar. Abry diýen piller şu ýadyma düşdi. Türkmen halky kançaha imperatorluk süren imparatorluğun hem yıkılmasına Türkmenlerin özü sebep bolan. Näme diýe? Urşup ýörmäliň, Abry'y elden bermäliň diýip hökümeti beýanky Türkmenlere döwretýärler. Gaznarlar, Seljuklar, Osmanlılar veya hem beýanky hanadanlar bu şekilde Abry'ni ortadan berjekkä bolup hanadanlyklaryny veya hem saltanaty ýekýärler. Hem şu kowmlar bilen bolanyň, ildaşlary bilen bolanyň bir ildaşymyz hem Türkiye kişwerinden şair Şerafettin Dilfuz bizler bilen WhatsApp arkaly hem kelam boljak bolupdyr. Olaryň hem gözel seslerini dinläliň. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Alo. Şair Şerafettin Dilfuz, sesleriniz barýarmy size? Bulan hem gynansak da sesleri gelmedi. Hatmen ýanglan bir kere bizler bilen irtibat kursunlar. Sesleri bir ýerden ýanglanar.
Sağ olun, bizlerden Taşrabeddin Can'ın telefonu çatılınca ya başka dostlarımızın urkilince inimiz nabatlar dükkanlar bu saval ediktiler, bu inimiz gerekli neyimiz? Yantlak geçelim Palvana. Ayttılar ki aydın saft eden vaxtında başınızdan bir qılıqlı hatıra geçtim veya toy mərək edildiniz. Sağ olun bizlerden ben bu arada köp hatırlarım yaman köp qalan. Aydım otim pillem, toylara varam pillem. Yani bazılarının şarayet vaqt beren yok şu vaqt bunu bayan etsek, bazılarında da tekrarirak olun. Men bir hatıra şuna matlar dükkanlar şuna aytip verecek. Kadim zamanlarda bir baxşimiz var eken tüydük bilen aydım aytıyor eken bir etraf mantıqalara gitdiyalar. Bu baryoda gün akşamını mehmandarlık edip aydım aytırıyorlar, biçarani iriktiriyorlar, uykudan koyuyorlar, zilletiyorlar. Bir gün mehman zayına aytıyor ki Aşnam diyor mena mehmandarlıktan bidar aydımdan bidar ölür yanak boldum diyor. Hiç adam yok. Kura baksağa diye aydım aytırıp görüyor ökeller. Sonra aytıyor mehmancaya aytıyor onda sen yürü git diyor adam tekte ediptir örden adam aytır gel aydım aytmasın mehmandarlığını yerde fes kaydıldı ya. Ondan sonra bular gitdiyalar o vaxtlarda şu pestes tamlar varken tamın götündene kızık deşiget koyuyorlar tama degirip sonra çetinin yanında manda koyuyorlar ya bir zalat koyuyorlar şamal gelir yanak çukur diyorlar var Türkmenlerin etrafında kadar hava son bunu alıp parıyorlar şu mehmancayında bir akıyeterrak adam varken bir danarak adama kurun veriyor baksağa diyor men gidecekler deydi zordan alıp kayttım lakin akşam aydım aytacaklar deydi. Nadir kalk diyor ya işin olmasın da nesin ben bir abayın taparın diyor aydar yani nadir tapacak diyor işin olmasın diyor barın nanı deyin bunlar nanı oturuyor 2 saniye yaş kişisine aytıyor bar diyor uydan bir 2 saniye kangro var geldi ya şu dişin alına gelinde kapıla zıngırt detir koy verin diyor bunlar gelip şunda ip olun zıngırt detir kapıla zıngırt detir koy veriyor dedi dişin alında yan kadem geliyor da baksağa yanına geliyor baksağa diyor da baksağa geldir aydım neşek deyip tamın götü kıyızdan kelinden doğal kalıptır hemme de baksağa aydım neşek deyip tuğulur diyor oy çaltıydın deyip ya yan kaçacakta deyip durun baksa vah öldüm o yarımdan o gödün o karayışların alıp varıyor o bak men öttüm o men böttüm o bir koşuyor diyor o baksağın koy aydalayışı gizli diyor kallar şıngırt detir diyor aydalı diyor o tasarda 2 tane oğlan oturup bakıyorlar zıngırt ettiriyor diyor öldüm yarımdan o zıngırda seslerin geliyor o diye kıygırıyor diyor o içeren şöyle ben atınca kıygırdı baydım aydanın inşallah yüreklerinden bolayadır özümde hatıram katı köp bazılarına şarayet vaqt veren yok bazılar tekrari bol kalan şol için şul hatıranım inşallah kabul ederler. Hatmen kabul ederler. Bir yankı dostumuza karşı var ya ev telefonundan köprek telefon edip oturuyorlar. Bale selamun aleyküm. Bale selamun aleyküm Ervanda onu. Alo. Bale. Alo selamun aleyküm. Bale selamun aleyküm. Ve aleyküm selam Mehriban'da onuma hoş geldiniz. Güzel adınız ve Aliye'den yatladınız bizleri. Hoş bulduk bizim hocam Mehriban'da mısın? Tekrar bakar mıyım? Ey şükür Hudaya bizler hadaya o öldüğün nahili vurgunluk mıyım maşgala ülfet dosyalar hemece sağlık mıyım? Alo. Bale Mehriban'da onun sesini geliyor yani. Ama sesim var ya bizim hocam mısın? Tekrar bakar Şükür mıyım? Hudaya şükür güzel adınız nereden telefon açtınız? Sizlerim şahit sınırın aşağısını trenden geçtim. Bizim hocam doğanım. Ustadım oturun görüp olvan ağamız 99.9 Türkmen hoş geldiniz. Aha sağ olun sizlere hem 92.9 Türkmen FM'e hoş geldiniz. Güzel adınızı yantlak geçtiğiniz olur mu? Rahmetullah arabam. Dört olvan ağamız hoş geldiniz. Hayatına sanat. Dillerine sağ. Sağ ol. Ve rahmetullahi monustar diyeyim stara mı? Bale? Aha telefonlara kata olup gittiler kıynansak da. Rahmetullahi stara diyeyim benim yadıma geliyor bu oğlun. Men şu kadim aydımlarım radyolara varıp hengleniyor fakir. Sonumuzda içeri garip oğlun. Kapıla geliyor palvana kidamda diyor sağafma baba monustar bulur mu diyor. Ben aytıyorum. Herkes monustarın ödünü çabayım diyor. Fakir yaman bir ihlasmen vakiyanım özü garibim olsa maksat kıdıga yüreğe kettelik kızıklık var mı? Yürek hem benim yüreğim bir yürek hiç kimin yüreği bir insanın kimin bulmaz ya tam bulmaz yüreğe kızıklık hem yok garibim olsa maksat köp yaxşı olur. Aha sağ olun yine hem telefonlara karşı var ya. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam Mehriban'da onuma hoş geldiniz. Hoş
Bunu hafızlarken hayır gözünün hoş geldiniz. Salamat, salamat, katak, salamat. Radyo Palvan ağabeyler. Sağ olun, aleykümselam, güzel adınız. Sağ olun, muhibbiler, muhtezade oldum. Sizlerden şahs şu anda deranı koyuyoruz. Kanınızdan telefonlar. Muhibbiler muhtezade hoş geldiniz. Öz dükkanınızdan işlerinde üstünler arzu edeceğiz. Coğraf olan ağımıza biren savalım da olsa Türkmen FM'nin Mike'ı huzurunuzda, hükmetinize. Hoş geldin hafızlardan hayır salam hakkı takdim ediyoruz. Radyo Palvan ağabeyler. Doğal, mümkün, yanları aşkı, ne var ait maydı versin, çok başarılı Radyo Palvan ağabeyler. Aşıkana aydım sizin için. Hatmene aydı verirler. Minnettar tüpünüzden sağ olun. Sağ olun, Hudayar. Hudayarlan et. Hop, Palvana. Dostlarım hem telefonları gelip dur. Bizlerin hem savallarımız var size. Bir ara kesme şeklinde bir vakfa alalım. Bir güzel aydımızı dinleyip gelsek. Yaxşı olur inşallah. Aha. Birek aydım öz okumuz inşallah. Yaxşırak aydımlardan birek aydım. Koyun inşallah. Ondan sonra dostlarımızın sorularına cevap veririz. Şiirim okuyup veririz. Aydıma aytıp veririz. Biliyorum düşüncelerimizi aytsın. Aha. Onda olsa bir güzel aydım Ervanlı yıldaşlar. Coğraf falan sesinde dinleyip gelelim. Yine Türkmen FM'den gepleşiyi unutmam. Zikirilla can diyer, ışığında yanıp kıyar. Zikirilla can diyer, ışığında yanıp kıyar. Yari vefadar bolsa Göresim geliyor yeniden canım benim. Hapus seni, hapus seni. Göresim geliyor yeniden canım benim. Güllerin içinden, kıyıların içinden saylayıp söyledim seni. Güllerin içinden, kıyıların içinden saylayıp söyledim seni. Aşık eman, sen derden derman. Yalvarıp aytıyorsun bulamayamam. Aşık eman, sen derden derman. Yalvarıp aytıyorsun bulamayamam. Yolunda senin hem uğrunda canım sana kurban. Senin hem yolunda senin hem uğrunda canım sana kurban. Sözü Hasan, sen balu şeker. Sana yüreğimni verip oldum derbeder. Sözü Hasan, sen balu şeker. Sana yüreğimni verip oldum derbeder. Vasfına şiirler düzerin, yolunda canım vererin, olma bir haber. Vasfına şiirler düzerin, yolunda canım vererin, olma bir haber.
aşığım Sen benim aşığım Senin vasfına şiir yazsam kendir koşağım Ben senin aşığın Sen benim aşığım Senin vasfına şiir yazsam kendir koşağım Bu yer bol dilim eylemem çadol Sen akba gülim Bu yer bol dilim eylemem çadol Sen akba gülim Diger Bol yar ba haber İltimasım şıldır senden eyle bir nazar Bir bintilla diger Bol yar ba haber İltimasım şıldır senden eyle bir nazar O yenem sana göz değmesin Söyüşenimiz halk bilmesin Takın bir tımar O yenem sana göz değmesin Söyüşenimiz halk bilmesin Takın bir tımar Turdi Palav Restaurant. Turdi Palav Restaurant. Turdi Palav Restaurant با داشتن غذاهای لذیذ از قبیل کنجد پلاو، چاینکی، دوشی، قورداغ و گوشت کباب، جیگر کباب، برا کباب، شامی کباب، جوجه کباب و همچنان خدمات سیار و طور 24 ساعته و خدمت همشریان عزیز قرار دارد. آدرس شهر شبرغان، بندر درزاب، مقابل مسجد آدینه. شماره های تماس 0785 72 77 27 و 0793 38 05 80. اگر می خواهید غذاهای لذیذ نوش جان کنید پس تردی پلاو رستوران را انتخاب کنید. İlacı bolmadık bir hastalıktır hasret. İçtiğin çayda, içtiğin gazalda aklına gelir. Türkmen FM hasratlar dermanı. Karmana kaşların, uzun uzun saçların Seni bir görenimde aşka beni taşladım Yakar bana kaşların, uzun uzun saçların Seni bir görenimde Yine hem bir merhaba, hoş geldiniz merhaba arkadaşlar. 92.9 Türkmen FM sizlerin öylerimizde, applicationlarınızda canlı bir şekilde yanlara olacak. Umid eten gepleşin başından ta bu saate çellebilir yeki koyman, lezzet alıp gepleşikten dinlep oturan bolsanız deyip Coğraf Palvan mehmanımız ve sizlerin hem soru tavarlarınız var mısa hizmetinizde 0731 40 20 63 ve 0729 55 12 90 telefon belgemiz bilen bilen irtibat kurup bilersiniz. Tavarlarınızı Coğraf Palvan'a yönlendirip onu bizler ki application'dan bizlerin gepleşini dinleyenler ve yurt dışından bizler bilen irtibat kurmak isteyen dostlarımız bizlerin ittisalat belgemizin WhatsApp'ına telefonu açıp savallarını yönlendirip bilerler. Hop Palvan'a hoş geldiniz. Yine hem bir var.
Teşekkürler, sağ olun Hafiz Hocam. Hoş bulduk. Savallarımız köp bugün inşallah yad eder deyip umid etýärs. Menim ýadyň adamlardan däldi. Men şu gepe galan bile palwan men inşallah. Kaçan gelsen gel ýad edebilseň. Yo, estağfurullah ya değişýäs ýad etmekden sizlerin her bir lebsingizden bizler ders almak için bugün çağırdık. Dosyaları hem çınan şolar yani savalları vardır sizlerin her bir kelamlarınız. Çünkü hünerment diýen pille bir jamianın aynası bolýar. Ve o ayna hem bizlerin karşımızda duran pille her rakam bolsa ders çıkarmamız gerek. Doğru. Bir telefon var. WhatsApp arkaly bir dostumuz bizler bilen irtibat kurjak bolupdylar. Olaryň hem salamlaryny alsak. Ýaxşy bolar inşallah. Beni assalamu alaykum. Beni assalamu alaykum. Aleyküm assalam diye. Şaysa Dilavar, sesiniz köp bizlere katwasıl gelýär. Ökteken aňlap bilemiz ýok. Bolýan bir dürüstlük yeri saylasanız veya hem göşeki var bolsa şu göşekini çıkarsanız kulağınızdan. Bale. Şaysadan seslerimizi alýasyňyz. Minnettar. Şaysadan sesleriniz bizlere gynansak da doğru bir dürüst gelen ýok. Bolýan bir jaýlaryňyzy ütkeşdirseňiz veya hem şol mikrofonda müşkül bar bolsa şonu hall etseňiz. Tamam. Hazır seslerimiz seýdirilen. Anenди seýe gelýän. Minnettar telefonunuzdan näme işle bilen meşgul diýip soramaýyn. Bugün wagt Jora Palwan agamyzdan eger sora sawalyňyz bar bolsa hyzmatyňyzda. Teşekkür ederim Jora Palwan agamyz. Hoş geldiniz. Güzel dermanlarınıza hoş bulduk. Hoş awazlaryny dinläp oturduk. Hoş bulduk. Kaýsy anlaýar? Benim Jora Palwan agamyz şu uçmalardan şu mevzunun tutmayınlarını söyleyenlerden ne diyeceğim? Bana fikirleyenlerle işte gözlerine yapışmalar. Hatmen radyo arkaly jabanyňyzy alın. Palwan amen sawala aldım eger alyp bilmez bolsaňyz size tekrarlar. Minnettar bir an aýt diýjeňiz bolmasa hudaýarlaňyz ýaşy günler dilýäs. Ýaşy günler hudaýarlaňyz. Hop, şaýsta Dilavar Tefarona, Kabil vilayetinden bizler bilen hemkaram bolýarlar, hemişe hemkarlarymyzdan biri. Aýtdylar ki, şu wagty weziyeti näme düşünjeňiz bar? Merdimiň gynanşy hakynda fikirlerinizi paýlaşsaňyz diýdiler. Teşekkür, sağ olsun şaýsta Dilavar. Meni hem köp bahalarlar tanýan. Radiolardan sesini eşitýän sağ olsunlar. Ýaxşy bir sowal ortaga goýdular. Şu şaraýatda, hususan şu wagtlarda bir her bilimdanlar, farhyňylar, siýasylar ýa şu ijtimada ýaşaýan adamlar şu barada her kim öz düşünjesini, akydesini aýtýar. Meniň düşünjeme görä şaraýat şöyle gelýärdi, şöyle bir kynçylyklar gelip merdim arhata bolýardy. Bul üçin meniň aýtjak diýjek zadym bul. Aziz ildaşlarım, dildaşlarım, vatandarlar, cemiyet musulmanlar, bunun için hiç nigaran bolmaňlar inşallah, hiç gep ýok. Bu Nur Mehmet Tereki'nin alanı 44 yıl bolan, 44 ýyldan beri inqilap bar. 44 ýyldan beri şol bundan kynçylyk gaty günler gelbem durdy, ötdi, hemmesem ötdi. Su akar, daş galar diýär. Soňam bir çukur gömjek bolsaň böğürden gazıp alıp öğür atasasan yine böğür çukur bolar, öğür yine gömülen bilen. Şu çukuru gömmek için mecbur sen bir diýwal ýykjaksın, mecbur sen ya bir belentrak yerden getirip, şonu tek islap getirip bunu gömjeksin. Şunu bir zat inşallah geleceklerde bizlerin hayrımıza tamam bolar. Geleceklerde bizler için bir nigaran kunanda zat bolmaz. İnşallah bu Afganistan'da ki bu harca kişilerden gelip elleri işliyor, bunların hemmesi
bir rakam bolup Afganistanda bütün Müslüman halk bolup hemme dildaşlar bolup hemme doğullar bolup ele verip inşallah bunun erteki gün awlatlarymyzdan rahatyn görür. Bizlerim inşallah bundan umid köp. Mening düşünjäme görä hiç bir kynçylyk, hiç bir negaran gününde yok, hiç dostumuz negaran gününde bolmasın, hiç kynçylyk bolmasın. Wa her rakam günler gelende we her rakam hukumet gelende dem biz siz için hiç bir kynçylyk bolmaz. Aynen. Bunun için dostlarımız hem kıynanmasın, dildaşlarımız hem kaygırıp yürümesin. Hava insan bazı halatlarında bir rak bol berse var hata bolýandylar ama men şahsen men bir yigit basıfatı bir Türkmen oğlu 4 sana ýaşul ýaş küçüň ýanynda da gepleýär we öre-börede barýar. Şonda da men çygyt ýanak negaran bolmam ýok. Men düşünjäme görä siz bizler üçin inşallah bir ýaxşy nämelerdir. Şu inşallah şu çukurlar gömeljek bolýar, şol gömeldi inşallah hayrymyza tamam bolýar. Hiç kim negaran bolmasın. Hiç bir kynçylyk yok. Hemme taraplardan inşallah müşkiller hal bolar. Aha, inşallah. Ve yurt dışında şu wagt bizlerin sesemli dinläp oturan famillarından uzak yaşap ýören, işläp ýören dosyalar hem şular dinlesinler ki şu wagt Şybırgan şäherinde veya galan yerlerde hiçbir nerse yok. Özleri merdimin veya bir kança waswasa çykýar, olary dinlemesinler, famillar bilen gepleşsinler, weziyeti özünün inandığı kişilerden dinläp ona göre raftar etsinler. Doğrudanım şu balığın diýerli su bile diýen harjaz kişilerdekiler bolsanyňym atajanlary şöýerde, inejanlary şöýerde, maskalalar şöýerde, çocuklary şöýerde. Olar warkata bolýar. Ondan soň harjaz welaýat. Yani bir welaýatyň özätin bir welaýat sorajak bolsa, şu Afganistanda diňe tüfeň bilen uruşan ýoklar. Mana şunu tablik uruşýar. Aýtýarlar mana palan mantyka palan rakam boldy, palan mantyka palan rakam boldy, palan mantyka palan rakam boldy. Wala şu burganda hiç gepim bolan ýok inşallah. Hiç gep ýok, hiç kynçylyk ýok, hiç negaran günündelik ýok. Var inqilapda böyle bir kim pis bürokratlar ama bizim bilim men düşünýän inşallah ýaxşy bilen ýaman, dost bilen düşman saýlanjak bolýar. İnşallah hemme zatlar ýaxşy bolup galar. Bir da aýtjagym bar, gowumlary taat bolsun, agzybir bolsun. Kim gelendeden bizler üçin noksly bir zadam bolmaz, kynçylygym bolmaz. İnşallah ele berip dursak, birek-birimizden habar alyp dursak, inşallah bu bizlere hiç bir noks etmez. Näçin ýende hökümetdarlygyny nüfus bilen merdim bilen etýär. Aynen o şekilde. Merdim bolmasa hökümetdarlyk etsin. Kim bilen etjekmisin hökümetdarlygy? Bizlere hiç noksam ýok, dostlarym var hata bolmasyn, kynçylygam ýok. İnşallah ýaňa aýdyp geçdim inşallah şu çukurlar gömülse inşallah bir ýaktylyklar tapylar. Men düşünjäm. İnşallah hatmen. Bir dostumuz şair Şerafettin Dilsuz WhatsApp arkaly bizler bilen ýaňdan dubara baglanyp oturýarlar. Olardan hem sonra sawallaryny dinlädik. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum Hafizajan. Salam olsun özünüze hem kar teknikiňize. Salam olsun has-hasam ustady muhtaram Jorafan agamyza hem hoş geldiňiz aýtýan Türkmen FM istidijisine. Aha, sağ olun minnettar bizler hem aleyküm assalam diye. Teşekkür Şerafettin Can Dilsozum. Men köp mahallardan merminin radyolardan sesini eşitýän özüm şiirlerini hem köp okuydum, özüme aýdym hem köp aýtdyrdy ýaxşy olanlarymyzdan. Bir wagtlarda aziz hemkarym we inim Ahmetcan Resulü bilen radio milli juzjarlarda bername gönderýärdim. Şu wagtlarda da bu Şerafettin Dilsoz bardy. Şerafettin Dilsoz sabaqa hemkarlarymyzdan ýaxşy ýigit, ýaxşy oğlan inşallah. Bular juda hoş boldum Şerafettin Can teyleňi eşitdim men üçin. Ýöne bir endada meniň ýekeligimden hem köp gelýärdiň. Indi sen bol uzaklaşyp gitdiň, şondan radiolarda teyleňi eşitip begenpiň. Yani köňüp pikçe diýjek bolýarsyň. Kadimden bäri gelýär Şerafettin. Bu aýtdym. Köňüp bolýarlardan da. Şerafettin Can. Men hem radio Türkmen FM 92.9 Türkmen FM istidijisine minnettar özüňizden hem maşallah her zaman jawana hani Türkmen bolup her zaman aýakda durýasyňyz. Böyle bizler hem istihar etýär. Sizin gibi jawanlar hem bu göter üçin, bu millet üçin, Türkmen halky üçin böyle elinizden geleni ýapýasyňyz. Sizlere teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederim Şerafettin Can. Sağ ol. Hudawan kem etmesin. İşlerine üstünlükler arzu etýän. Türkiýe barsan moda gaçýasyň bilem ýok, men agam bolýar, bilem ýok. İkide bar gaýtdym öýle. Ustam gelýär ama duşy bilen. İnşallah İnşallah bir fırsatda varsan duşuruzdan. Namı Huda
Şerafettincan Aydınçı hem bolupdur. Habarınız bar da mı? Yok ay. Onda şonyan bir gepler var. Onda bana aydım aytırman koydum sen bir geplerin var öyle Şeraf. Ya onun aydın yani her kim öz şokunaydır özünüzün bir geçkeniz var da bir adam şiirine bir adam aydım aşık olur. Her insan burada da aşık olur. Ben de bir aşık olup bir aydım aytdım o kadar. Ha onda men esne yaptırım niye keligimden bir oda da sen menden bir sorun hem sen aydım aytdın ustad deyip adam bir bana aydım men aytdım narakım deyip bir nazar sorum aldın ha. Onda men esneyin ola taada baksılardan. Başkadan 3-4 tane şagirdlerim var benim. Mana şun yani aydım aydık giden mana şu Xulataydan Aşım Koştul bir wagt kesu çalıyor. Aydım aydan yoktu. Men hem de kesu çalıyor. Soň aydım çoğulup kaldı. Mecid Nawid aynı bir zat. Xulatay şun yani başkadan saat çalmıyor ve näme etmiyorlar mana Haşim Türkmen deyip biri. Olam aydım çoğulup kaldı. Bir näçe bir şöyle birden aydan gidip baksam bolup kalaýarlar. Wala telefonda birden doğru sizin başlığa alakam. Başlığında alakamız yok ama şokumuz geldi. Bir hem divarlarla oturarken ayda ettiğim. Yo onda bir zat var Şerafettin. Onda bir zat var. Sizler aşık cavarlar. Şu yok değil mi? Denme. Yo şu adam yo şu öz yürek derdine özün bayan etsen yaxşı şekilde bayan et diyorsun deyip men köp yerlerde aydındım da yani bu öz yüreğindeki derdin yine birini aytıracak bolsan ol ökte böyle mazalı bolan yok yani öz dilin bilen ya öz dilin bilen öz yüreğindeki gepin öz dilin bayan etse yaxşı bayan et diyor deyip de şu sebepten bir bayan etip göreyin öz yüreğimdeki ısrar edeyim öz yüreğimdeki sırrımda nämem derdim deyipsin da. Evet, şunu bilter var yok. Eyvallah sağ ol Şerafettincan. Bar mı biran savalın? Ustad bir zada dikkat etmediniz. Şu gepin arasında peyamı uzadık överdi. Bilseler abol ya dik över ya. Etdiniz mi? Düştüm ben. Düştüm. Şerafettincan minnettar telefonundan biran soru savalın var mı palvana? Sağ olun. Radyoda işte oturdu. Mana bugün ustadın sesini işitdik, daha hoş bulduk. O olarak telefon açacaktık. Özünüz biliyorsun, müşterilik işler var olsun. Burada işimiz çok var. Telefon açılmadık. O yüzden her rakam sual ettiler. Ben şu bir sual etmek ustaddan isteyen falan. Hoş. Çünkü bence oğlan bir radyoda aydık geçti, radyolarda aydık geçti. Ben aşıklık olup aldım deydi de. Ha. Ustad benim geçmişimden. Şu aşıklık barasından intecek malumat verseniz ki aşıklık ne uğranmalıya mesela birinin yüreğinde ümek mesela yüreğini tapmak uğraşın. Şuradan bir intecek malumat verseniz daha hoş olur. Şerafettincan işlerini köpelttir yani. Ha? Derdim köpelt diyecek mi? Yok ondan da işlerini köpelttir yani. Şu savala cevap etmiştiler. Hatmen yine hem üstünde dururlar. Minnettar telefonunuzdan. Teşekkür ederim. Ustad Xuday yardımcınız onda. Yaxşı inşallah hatmen görüşürüz. Yakından. Sağ olun minnettar. Hop. Aşıklığın barasında bizlere malumat verip geçtiniz aslında. O malumat verip geçtim. Buların gepi şol ayttılar ki özleri aşık bolup aldım diyen gurunlarını deştim deydi. Şu aşıklık barasında kalandan açıklama verin deydi. Oğlum açıklama verdik. Ama şükür elhamdülillah men hem de öz yönümden kamyap oldum. Şunu aytsak bolandır ki oğlum estime oğlum sual ediptim deyip. Aşıklık yanan bayan ettim, yenen bayan ediyorum. Şerafettincan edil sözüm etmen estenlerdir olmasa da Türkmen epin behterin ihlasmenlerinin bireydi. İnşallah awal qıdanım şayet estenmedi ya estmen sual ettiler onu bilmedim. Şu ikinci bakışına geçtiniz. Mesela aşık bolup ayrılýarlar. O barada ayrıp geçtiniz. Yetiş bilen yok yigitler veya hem kızlar bolýar. Burada bir müşkül var. Onda müşkül gibi mesela asmandaki aya el-uzudanın bilen yetmiyor. Mutawajjimsen? Aynen. Yaxşylara gözün tikme bihuda görönün galar. Apsus edip rayın yıkma bermezler baranın galar diyor. Mutawajjimsen şiire? Bu mahalar aytdım. Berilmez senin halanın terdimez devleti malın armanda galar usalın bir apsus edenin galar diyor. Şu bazılar öz tavanını ve öz istidadını öz tanın yok doğru nesakta hapa olmasın mı? Ha tutamıyor hiç hapa olmaz da bazılar. Yani bazılar meclis dışı. Mesela
bir en berdeki ya garip maskaladan ya garip bay hem adam Hudanın mucizesi ama buna adamlar tapavutlu kurşak koyuptırlar. Birileri oti 10 menzilli jayda. Birileri oti oturana kurusu yok. Birileri oti bir küçükrak yerde, birileri oti küçükrak yerde, birileri tiyara minip yiyor, birileri motor minip yiyor, birileri mineri batkil tafanı yok. Bir adam bir yokladı elini uzatıp ah benim param olsam ekenim deyip yokladı el uzadığını bilen bulmuyor da böyle bir zatlar ya şunun tavani yeten yok ya şuna ihlas bilen darini bilen ya ama şu maşukun aşık bilen ikisinin irtibatı olsa garip motosu maşuk kabul eden bilenim şun ateynesi son aytıyor ki bu garip maskala men kabul edecekler her kim öz beraber oynasın diyor. Men bir tazir adam, men bir bay adam, men bir yaxşı yerde oturup duran adam palana qıydım bercekler diyor. Mecbur qıyzam şol atanın şol nesilli adamın evladı son mecbur duruyor atasının gefinde duruyor ayrılıyor. Bu edeni kişinin gepleşerleri bir raknamerekleri aytışın kurumlaram yalay bolya qalya meydanda qalya. Her kim öz beraber oynasa yaxşı. Her kim öz oturup duracak adam bilen tanıyıp oturup dursa yaxşı. Yani şu aşık maşuqlarım öz beraberleri bilen emdenligesin. Her kim bir adam on oturaq qurşaptır Hudaman. Bir adam yaramazraq qurşaptır adam. Şu qıyzam şonan yaramadı ba, oğlum şonan yaramadı ba, oğlum şonan yaxşısı ba, qıydım şonan yaxşısı ba. Son iqtisadam, zindegisam, neslam hem raftaram beraber adamlar bilen yetirgansa, yaňaydy geçdim men. Hiç kimim evladım yaman adama düzmüyor. Yani şu Türklerin bir naklı var. Davul dengine çalar diye de. Hani teblani hem tokmağı kette olsa, yani teblanın öğren kette olması gerek. Doğru. Aha, kiçi teble olsa tokmak kette olsa yarlar veya kette tokmağı küçük yani kette teble küçük tokmak olsa ses çıkmaz. Doğru. Aha, öyle için beraber olması gerek. Hoşul şoňa çinem aýtjak boluşum soňam eger öz beraber bilen oynashan adamlaryň hem aýryşysynyň ortasynda şu iki tarapda da muhabbat süýgüni pag eden ýoklar. İkisinde de çalıp fırıyır var olaryň. İkisiniň hem ortasynda yalan ýörýär onuň. İkisiniň hem ortasynda ýekep billa ýastygy ýolýan senden başga ýok diýip aglaýarlar-da amma ýene bir bilen soň ýene irtibat alýarlar. Yalan boldy da muhabbat süýgü pag bolmady. Aslan ihlasy ýok bir-birine. Eger oğlanyň ihlasy bolsam qyýdyň ýok, qyýdyň ihlasy bol, qyýdy ihlas bilen dar eden oğlanyň başga da bir bilen gepleşýär. Yalan boldy, bir-birinden aýrylýarlar, mejbur aýrylýarlar. Soňra hem ata-enes üçin müşkül, hem öz adaby üçin müşkül. Muhabbat süýgü pag bolsa, hiç hasyn uzaklaşmıyor. Aynen o şekilde. Nezat ýok bir-birinden uzaklaşsa. Muhabbaty süýgüni pag etsinler, aýryşmýarlar. Mana men çylynç beren ol ospada eger Allah Teala nämedim bazam da Allah Teala aýtýar diýer 2-3 saatda biri ölüme, biri şu toy meseleni tagyr bermiyor diyorlar. Doğru. Yani. Doğru ýönem Allah Teala her bir zat aýdypdyr arasynda şert goýupdyr. Şert näme? Bendem senden hareket, menden beri. Soň şu muhabbaty süýgüni ýalany etmejek boluş muhabbat süýgüni pek taklajak bolsalar, pek hareket etseler inşallah iki tarapda da kıyınçılık bolmuyor. Bunun kıyınçılığı şol oğlan ihlas bilen kıydyň üstüne ýürek et goýdymy? Ama kıyzyň ýüreginde başga bir ýerler bar. Kıyz oğlanyň üstüne muhabbat süýgüni pek bilen goýdymy? Oğlan başga bir zatlar bilen öýle bir müşkiller bar. Asyl yaňaýdy geçdim, ýene aýtýan süýgü, muhabbat pek gerek. Pek gerek ve teble hem tokmağına göre gerek. Beraber gerek. Yine ben şu arada gepleşin başında ders alaştıydım. Ben dersimi aldım bugünkü gepleşikten. Coğraf almanın bu yüzü hem bar eken. Çünkü bir hani küçük bilem diyeyim da radyolardan dinlek geliyen coğraf alman savallara göre özün ruhunu değiştiriyor eken. Savallar oğul nara kumulyatı kayıtlı gülü yaş görüyorsunuz, kayıtlı rengi yaş görüyorsunuz. Bugünkü savallarda başka coğraf alman çıktı ağlımıza. Aslında çınnak coğraf alman çıktı. Ve minnettar çınnak yüzünüzde bir yerde görküzünüz için ve dosyaları hem hatmen bu aydan söylediğinizden ders çıkarar. Yine hem savallara karşı var. Yani benim hem bir kança savalım var. Dosyaların hem telefonlarına cevap kaytarır inşallah. Bir savalım var. Aslında hile mahaldan beri soratmam geliyatdı şu savalı size. Şu hünermenlerden kaysını yaxşı görüp dinleyesiniz. Garbi sazlarda kaysı hünermen ve mahalli sazlarda kaysı hünermen. Men özüme bilip şu aydıma alaq edimden beri köprek
Bular rahmeti Molla Tazim Ahmed Özbek komlardan, Türkmen komlardan Qurban Nazar Hatap bilen Server Baxşin köp dinleýärdim. Bar fiilen sorasaňyz, men baxşylaryň içinde Alim bilen amarlarını yaxşı dinleýän. Garby sanlardan. Owa. Ondan başgalar emaslar, şagird olaryň nämesin dinlemek gerek. Bizden soňky çykarlar, ama dinleýän olar hem dinler ýanaklaryny. Ama bize degişli bolsa, wetenimize degişli bolsa, birindaza Unyan bolmasa ki mana meselen falan yere vardım ki falan yerimden 45 yerimden arçak diýip bir şiir aýdypdyr diýip. Ben şöyle bağlayacaktım sözü. Sağ olun. Menin de özüm bar. Bir adamın 45 yerinden bir arçaksın göze görünüp duran bir. Bir %5% ýalany bolsa, 10% ýalany bolsa, 90'ı bir çyn bolsa, 80-50'si bir çyn bolsa, ama bir görünüp duran ýalan. Falan yere vardım, kuzu kuulady, 45 yerimden arçakdy, falan yere alparem. Aydınlan bir özünün bir nämesi var. Aşık Mahtumuli Fragy eden Mahtumuli meňli diýip mында aşyklar galandyr. Meňli diýip bir gyda Mahtumuli Fragy aşyk, Mahtumuli Fragynyň şiirlerine, geplerine, kitaplarına da bilen ululamy da taqylanýar. Namazmada aýtýarlar, medreselerde aýtýarlar. Aýny it namazlarda Mahtumuli Fragynyň gurulmagyny aýtyp berýärler. Aynen. Mahtumuli Fragy meňli diýip bir gyda aşyk eken. Yani. Aha. Aşyklyk bar, hemme aşyk bolan. Şahsy men özüm hem aýdyp geçdim aşyk boldum aşyk. Aşyk aýdylar gözüňe öleýin, gaşyňa öleýin, taşlaryň bilýän, dülperiň bilýän, ýüzüň bilýän, gülen bilen göt ýosyň, gözüň gymyldyryň bilen göt ýosyň. Dogry. Az baray Huda bir düýpsiz bir saman diwalaga çykýardym, 45 yerimden ary çaktym mana bulan bir şiir gurbanyň bolan. Bildirim noksunda giriyor bular. Hop, şul hünermentler çıkan mesela. Me köp dinleyen aydınları, yani vaxtımın köpüre aydınlar bilen ötke awaldan bäri hem. Ýöne şu wagtlarda aydımçıların seslerini aýryp bilemýok ýanky aydımçılardan. Onun delili var. Her bir hünermentde özünde fizilacan kekirdiginde bir gulgula bolmaly. Aynen. Şol öz kekirdigindäki gulgulasyny istifade eden ýoklar da. Şu gyýdyň diýen gurrun men köp bagşylama şu kompýuterdaýdym aýtýanlar görýän. Men gyýgyp aýtýan, maňa aýtýan belent diýerler. Bazylar var gurrun etdiler. Men sana aşık bolupdym, men seni süpdim. Mana hemmeden bir gaýsy bolsa bir. O mana gara bir zat bar mana. Yardancıda boldum vak arman maňa, kısmatımdır bakmadı döwran maňa, kısmatımdır bakmadı döwran maňa. Yadyň edip her zaman o ara yaşa bilmen sowuşa. O siz bu kompüter bizatlar kabul eden ya. Kompüter öz işini etýär. Kompüterde näme etme? Yadyň edip sowuşa. O marşörde goýmalyň kulanyp gyýdyň sesi ýanyk etýär. Dilim ucu bile. O hiç kekirdekde gulgula beri bilen ýaklar. Gurrun eden ýa. Soň kekirdekde gulgula berse, kompüteriň gulgulasy onu kabul eden ýok. O üçin istidadym bälim däl, näme menjeresi bar, näme hem siz bir rakamrak bolgalýar. Sesin aýby çykjak da al. Ses gaty näme bolan bilen. Bir ikilenje mana şu kompütere her kim ökdüň sesi ýaxşy bolup çykýar gyýdyň sesi ýanyk. Kompüter öz işinde etýärler. Amma mana bazı aýdymçylarymyz bar, özü kompüter eline ýok, ýene bir ýa bar kurşasalar, oň sesini ökdüle ýaxşy kurşanam ýoklar. Bu ne gelen diye koyuyorlar ama yolcundan utancundan bir reklamlar etýärler ama bazılarında böyle bir bahylatlar var, kompüter diýen zat bolsa şöyle bir zat eken. Ýöne şol bakşylar üçin aýtjak zatym ba hemmes bizim üçin bak, hemmesini gowanýan her gaýsynyň özüniň jaýynda jaýgasy bar, hemmesine hurmatym köp. Hiç baksa adam çok adam tutam ýok, ýene hiç kim adyny tutamam ýok, men hurmatym goýan. Ýöne şular özüň ýanak 4 sanak adam we bir ýaşly ýaş küçük ýüşen bilaka, şoň üçin de ýol mana aýdar ýanak 3-4 sanak şiirleri bolsun. Bu 3-4 sanaknam şöyle bir hal gaýas bir gepler bilen bilaka bir heňleni biler ýanak ýa bir şonu aýdar ýanak edip bir iki tane şol bizleriň şu kadimden galan alanyatymyz bar, şonu saklasyrlar da.
bir kitanak bakçylarymyz biz köp oturuşyklar oturup gördük. Bäzileriniň memursygy alan bolýar, bäzileriniň kompýutery alan bolýar, bäzileriniň telefonu alan bolýar, çykyp gitýärler diýip aldım. Bäzileri bar, şurada zor edibilecekler, leýini ýok, kompýuterda gorýana, gaçyp gitýärler diýip aldım, çykyp bilmän, aýdym ben. Birden iki tane bir aýdat bar, aýdatyň bakşy seniň radioda aýdymyň goýulýar. Seniň dinläp merdim aýdymyň eşdiýär. Birden iki tane bir sen istidadyň bir bildirmerdim, näme işe bilýärsiň. Yani. O garanky tama girip diýwana gyýgyran ýana gyýgyryp ýatmal. Men şahs özüm kompýuterda aýdym aýdýan men. Kompýuterda urşap berýärmerdim aýdymyş bile. Mahalliýe aýtýanda toýlarda ýene kompýuterda aýdym ýok. Aşu ablyrak adam ýanyna baryp kompýuterda aýdym sapt etdiýse uýalyp baryp bilmän aýtýar. Näme için diýende diýwana gyýran gulagyna göşeken gyýgyryp ýatma. Ama ulam gerek çaýynda, ama biz onu bolmuyor diýemiz ýok da. Men gepimi düşünsem. Ama bir halatlarda bolýar, şu zatlar ýok. 4 sana adama bir heňlenip berdiýdi, näme içeceksen şonu. Ha? Şonu öwrensinler diýjek bolýar. Meniň haýyşym täze bakçylardan. Endi şo ýok bolmasyn, mana Wahap serweri ýaxşy bakçymyz, Yusuf söhbet diýip bardy. Mana mahalli hanandalaryň içinde Mehmet Çöpbaş Bisawat bakçylaryň içinde merdim içinde öz ýagasyny aldy. Hatap Huda rahmet eylesin ýa-da men aman däli ýaxşy bir aýdym üçin maksat mahalli diýsiň mera barsaň. Mana Ali Mygjak ýaxşy aýdym, ondan başga da ýaxşy bakçylarymyz ötdi. Bularyň ben gaýsy biriň adyny sanap oturayım. Mana täze bakçylarymyzda şudatlar ýok bolup barýar. Bir şule täze bakçylaryň içinde bir ustat Mestana az köp özgünlüğünü görüyor. Mana Yusuf Rahimi Ahmet Örberlere barıyor, Ahmet aydı biliyor. Ses bolsa Hudawan terkime berdi ol ayda bir mesele. Başka kim toylara barıp ýören bakçylardan men kim aýtsam Hudaýa. Köpreklerime toy aýtsam, toya gelip toydu bersin, memursyny alyp gaç, ýa kompýuterini alyp gaç, eger toyda aýdym aýdy bildi. Yani yatlak geçtiňizde kompýuteri bilýän aýdym aýtýaşy bilýärdiňiz. Benim hemkar tahnikime aýtdym kompýutere, maňa ýaşy bolýar gelýär, men aýtdym, "Şu aýdaýyn" diýdim, "Sen bir dur" diýdi. Onuň üçin durup oturdylar. Sen şu şairliň bilen gidiberdi ýa, şu maýkyň öňüne alyp berdi, ama alyp gidiberdi ýa, bolmasa aýdym hem aýtmany kellämizde bar. Şu ýerde bir näme etsek, ýa-ni bir gözel sesiňizden bir heňlenmäni başlatjak boldyňyz biler, hem keýf alyp dinlemäni özlerimizi teýýar etdik. Şu ýerde bir billere bir heňlenip berseňiz nähil bolarka? Ýaxşy bolar, heňlenme diýseňiz hem heňlenip beren, ýöne men şu sul hakynda bir şiir okuýup bereyim. Ýaxşy bolar. Ondan soň men bir heňlenme de aýtyp beren sizlere inşallah. Milýonrak şiirlerimden birini aýtyp heňlenip beren. Bir şiir Afganistanymyzyň ne bakçylar bar, şairler bar, Afganistanda kynçylyklar bolsa yazar eken, soňam bolsa umydy ýaxşydan edip hemişe şu yamanam bolsa ötenimiziň aramlygy üçin, asudalygy üçin, sul bolaýa, aram bolaýa diýip denegin dilegi ardy uşy bolar eken. Şo söýgü de aýdanmaz. Nähili bolsa söýgü bilen aýtmak. Şol üçin sul hakynda bir şiirim bar, inşallah şiir şeklinde okuýup berjek. İnşallah background bereyim size. Soňam bäli, background beriň inşallah soň bilen istifade etseňiz ýaxşy bolar inşallah. Tamam, häçmen. İnşallah başlaýyn men. Başlaň, buyurun. Ey aziz ülkem senin. Ey aziz ülkem senin, görsem sul bolanyňny. Ýokdur armanym meniň, görsem sul bolanyňny. Uruş janjal indi bes, aramlyk etýär heves. Hakim bolup dogry kes, görsem sul bolanyňny. Ýaşasak azat bolup, gülüp oýnap şat bolup, waýranaň abad bolup, görsem sul bolanyňny. İmpijaru intihar ölende ýokdur şumar, ýok aýlap Perwerdigar, görsem sul bolanyňny. Derya bolup akdygan, bolup köp müşgül zaman, can watan Afganistan, görsem sul bolanyňny. Afsus. Tawpik bergin ya Allah, ýollagin dogry ýolla, ilim dostyr inşallah, görsem sul bolanyňny. Bakçylaryň, şairlaryň
arzu ve havası hemişe vatanın sulluğu için, vatanın ösmegi için, dili için, tarihi için hemişe mücadelede olacakken. Ve şun yani şairlerimizin hem zihinleri açık bolsun bizlere, şun yani güzel şiirleri miras öyküsünde Türkmen ferhengi ve Türkmen edebiyatı için. Nahili amadamin sabırsızlık bilen hemkar tahnikimiz garaşya güzel seslerinde bir hengleme dinlemek isteyenler. İnşallah henglenme isteseler inşallah bular hemen henglenme ayt bereyim. Men narxımda henglenme bereyim size aşkı henglenme bereyim mi ya vatani henglenme bereyim mi? Palvana hemkar tahnikimizin saçlarını gözden şoňa laýyk bir henglenme bolsa ýaşy bolar. Onda men köprek dostlarım haýyş etýär, ýene tikraryrak şiir. Şu täze şiirlerime köp da. Şun hemişe söýýärnem özüm, söýýän bazı dostlarymyzam köp söýýär. Şiirimi özümden. İnşallah şonu englenip berin. Aha. Ýürekleňizden. Göber bolar. Nazlı ýar bilen gaharlaşdym diýen şiir meňe köp aýtdyrýarlar. Gel şu Türkmen ipimde de kalsın. Kalsın, hatmen kalsın. İnşallah. Şiirem özümden, kembusam özümeden. Bunda bir hatıradan var inşallah. İnşallah Hudaý sizin ýaxşy şeklinde dostlarym dinleýärdir inşallah. Bunu aktarjan nazariyem köp halýa, Nagmatçany dukanlaram halýa. Başga da dostlarymyz köp halýa inşallah olur. Solon permaşyna wagt ýarsana. Aha, bolar. Buyurun. Nazlı yar bilen gaharlaşdym. Ho, indi pişman etýärin. Kadrym bilýär tehetden açdym canım. Indi pişman etýärin. Kadrym bilýär tehetden açdym. Ho, indi pişman etýärin. Şonsuz açılmaýar biziň bagt. Bilmän bir gep paýdypdyrin ak. Ho, yüregiňe degmeýän hiç wagt. Yüregiňe degmeýän hiç wagt canım. Indi kasam etýärin. Nazlı yar bilen gaharlaşdym. Ho, indi pişman etýärin. Kadrym bilýär tehetden açdym canım. Indi pişman etýärin. Şol bilen gepleşesim gelýär. Hal soraşasym gelýär. Hey, meniň haýar aşasym gelýär. Meniň haýar aşasym gelýär canım. Indi pişman etýärin. Nazlı ýar bilen gaharlaşdym. Ho, indi pişman etýärin. Kadrym bilýär tehetden açdym canım. Indi pişman etýärin. Dirjora palwan iradane, sıdgı dilden birer wadane. Gynap ýörýärdim dilrubane, gynap ýörýärdim jigerjane. Hey, indi pişman etýärin. Nazlı yar bilen gaharlaşdym. Ho, indi pişman etýärin. Kadrym bilýär tehetden açdym hapijan. Indi pişman etýärin. Şu adam zindegiňde hatmen bir zady ýaxşy görüp görünmeseň, yani şonun ya araň uzakrak bolan halatlarında soň ýenedem şol öňki hatyralaryň ýadyna düşüp, ýa şol öňki etýän hereketleriň ýadyna düşüp, yani insan köp işleri istifade etmeli. Yani pişman eder ýanak säw işler insan köp etýär.
Yani süýgüde de bana şöyle bir ýaxşy görýäniň elinden aldyrsaňam, ýa bir kynçylyklar bolsa da, ýa bir düşman ara düşse de, ýa bir müşküller bolup galsa da, soň şol barasynda pişman etýän diýip rüýada gelen zatdy. Bu şiir inşallah köp dostlarym haly gel ýatda baryn aýdan dedim, täze şiirlerim bar bolmasa. Aha, minnettar köpden köp. Hop bana bildirin hem gepleşigimiz görsek 2 saat dogryp bar ýer. Oho. Ana boldy. Benim pırdadım bolan ýok. Bizler hem hatmen hani gepleşikçe gepleşesiniz gelýär. Gözel seslerinizi eşitip, şirin dillerinizden faydalanyp bir kança dana telefon var. Olaryň hem salam aleykumny alar, sawallaryny almaz. Vaktimiz yetişmez. Sizler bilen salamlaşmak isteyen ildaşlarımız vardır. Bolur inşallah pizlajan eger mümkin bolsa inşallah mana Türkmen FM bilen öz radiomuz, Türkmenlerin radiosu, hemmemizin radiomuz. İnşallah isteseler täze şiirler bilen aydymlar bilen inşallah men tiz maňa mehman bolan mana müdirimiz Ahmetcan Resulü menden bar inimim bolýar. Bir radio öňden ahire radioly başgalar radio ýaxşy şekilde hereket etdiripdi. Menden gilet ağa bolup näme üçin sen radio köp gelen ýok. İnşallah men dostlaryma şöýden mikrofon arkaly wada berýän tiz radiolara gelip mehman bolan bularyň sowallaryna bilenimçe nazarlarymy aýtyp beren ýöne men dostlar üçin bir aýtjak gurulum ba meniň geplerim hiç bir adama degişli bir zatlar hiç bir dostumyza men hadam almasyny etirazam almaz. Diňe men öz magfiramy öz düşünjämi istifade etýän dostlar geregini alsın, begeregini de aşağıda koyu versinler. Aha, bizler yatlavan geçtik. Hünerimden veya başçılar ildaşların aynası bolýar deyip. Hani aynada görecek närselerini görsünler. Bele selamun aleyküm. Bele selamun aleyküm. Ve aleyküm assalam, mehriban doğanıma hoş geldiniz. Gödel adınız ve nereden hem kalam buldunuz? Sağ olun, teşekkür abirlerden bir salam özünüze, bir salam ayretin Ustad Joropolgan ağamıza. Aleyküm assalam. Salamlaşmak isteseniz Joropolgan hizmetinizde sowallaryňyzy alyp bilmeýäs mehriban doğanım. Gödel adınızda hem ýatnak geçin. Sağ olun, teşekkür. Ahterjan nazary boldum şäher şygyrbandan. Spiladan hem tuttum görsen ödem geldi görsen burada boljakdyr bu ýaşy oldu. Sağ olun, teşekkür polana. Teşekkürler. Hop, Ahterjan nazary aýt diýjeňiz barmy Joropolgana? Sağ olun, teşekkür abirlerden aýdyp diýjegmişdir ki, nam kuda köpür ýaxşy geçdirýär diýe hoş bolduk Joropolgan ağamyzy. Türkmen FM'de sedalarını eşitdik. Ama şu mahalli aydımlarını radyoda çıkaracağım ki kaçan çıkarır ki bilsiyat. Sağ olun. İnşallah ben bulan soğallarına cevap vereyim. Ahtercan'la kudayarlaşın inşallah ben bu gurun aydın. Hatmen. Minnettar telefonunuzdan yaşlı günler diliyat Ahtercan. Sağ olun, teşekkür. Gönderiyen emmelere. Sağ olun. Teşekkür. Mahalli aydımlar ben təzədenim. Mutasifana gıynansaq da otelimizde bazı müşkülatlar bar üçün hem inimiz Yavarjany Hamyap ýaxşy şairlerimizden. Munyň agasy wetenden de faýça bolup şeýit bolup geldiler. Bu ötbildiň şeýirlerimiz arada galdy. Täzeden şeýirler urşap mahalli sadyrlar radiolara çykarys diýip ýötük. Ýöne şondadan biz namaza waka üýd üçin amadaklygymyz bar. İnşallah muny bamaşwara edip inşallah täze mahalli aýdymlarymyzy şunu aktarşyny sorandyr men bilýän. Bu aýdymlary inşallah men radioga getirip dostlaryma eşitdirerim. Ýaxşy şekilde şeýlerimiz bar. Weten negabany, weten topragyny saklap her bir dostlarymyz şeýit bolup dur. Allah taala jaýlaryny cennet etsin. Amin inşallah. Izinde galanlaryna sabr jemil. İnsan bir gün gelmeli, bir gün gitmeli. Men öňragam aýtdym. Mer mahtum bolup Prag babamyz aýtdy. 40 yıl mahy ýörenem bitin bir ýyl nergezgin diýip. Hudawand her bir dostumuza şonu ýana ýaxşy şekilde, sadyk şekilde ner bolup ýaşamak nasip etsin. İnşallah täze aýdymlar ýene men namazda getirem. Ondan soň mahalli aýdymlarym men täze köp. Şäýet bir radioga gelmek bolsa men inşallah bunu sizlere gönderem. Aha, mahalli aýdymlaryňyz bu ýerde ýanglanýar. Ýöne dosýarlar siziň bir kança aýdymlaryňyzy tekrar hem bolsa köp dinleýärler. Onun için mahalli aydımlar geride kalıyor yöne. Ertir mahalda mahalli aydımlarınız yanlanıp dur. Bianca aydımlarınıza hem hatmen qaraşýar sabırsızlık. Hatmen inşallah getirelim. Bu dostumuza hem salam aleyküm'ü alalım. Vaktimiz köp kem galan. Bale salam aleyküm.
Bəli, salam aleyküm. Merhaba, hanım, hoş geldiniz. Türkmen FM'e gözel adınız nereden? Aleyküm, aleykümselam. Aleykümselam. Gözel adınız ve nereden hemkelam oldunuz? Hem şekedim dinleyici hemkelam biri Seyyid Ahmet Şehadet Sağın Ovası'ndan ve hemkelam oldu. Akillacın salam ayretin özünüze aziz mihmanımız Coru Palvan ağamıza hem ayretin salamlamak hoş geldiniz adamlarına bırakıyorum. Teşekkürler, sağ olun Seyyid Ahmet Tağın. Gülligitlerimizden emeşe radyolarda sesini işleyen Kubru Mihriban olun. Teşekkürler. Bir savalım olsa Seyyid Ahmetcan Tağın vaxtımızım kim kaldı? İnşallah biz yine gelecekte tiz radyolara mihman oluruz. İnşallah sizlerin savallarına cevap veririz. Dostluk barada malumat versin şekilde yani bir arada bir gep çaptırış bir şeytanlık bir kulluğula barada hem bir dostlara bir malumat verirsiniz. Bir tecevlük barada. Dostla dost aralıkta. Hatmen size cevap verirler. Cevap vermeden ol bu telefonu kısa bir şekilde alalım. Bəli, salam aleyküm. Bəli, merhaba hanım. Aha, telefonlara katap oldu. Hem kar texnikim hem telefonlara kaldırıyam ondan sonra. Qeynansak da telefonlara cevap verip bilmers. Ve Coğra Palvan ağamızdan hem dostluk barada yanı dinledik ve yine hem üstüne ekleyecek nerseler var olsa dinleyes. Seyyid Ahmetcan Tağan'ın gepi yani bazı dostlarımız gep çaptırıya diyen gurumlar aytdı da. Allah Teala öz Kur'an tağındaydın ki her kim ki bir dostunu uzaklaştırıp gep çaptırıyor. Yani bir dostun ayıbını açmaklıktan anarda günah iş yok deyip Kur'an'da da kaysi bir yerlerinde gelen biz Mevlalığımıza yok. Kim piş biliyoruz yani Mevlalığımıza ağzından eşitişimiz. Her bir dosta özüne layık ayıbı, kemçiligi, qiyinçiligi olmalı. Şahsen men lek ha munglarça ayıbım bosa. Bir Allah Teala'dan başka da ayıpsız insan olmalılar mı da var özüne layık ayıp. Yani bazı dostlarımız özünü biha var. Özünü tanıyman da bir dostumuza takmaklığın özü bir akmaklık. Akmaklık özü bir behterin bir pes bir zadın biri oluyor. Hiç kim adını tutamıyor inşallah. Kapı olmasınlar. Dostunuz uzak edecek olmayın. Mısırmanın uzak edecek olmayın. Hem o dünyanız harap hem bu dünyanız harap. Merdimin ölüm dilenin öz can sağlığın dilen diyen yerler var. Ama merdimin ayıbını açacak olumdan öz hatanı olacak olmalı. Biz şu merdimin ayıbını açacak olup ya merdimin qiyinçilığını açacak olup ya bir dostun uzak edecek olup ya bir aşnadan uzak edecek olumdan biz öz ayıbımızı oğralı. Kudanın yanında aziz adam boluruz. Ben dilen içinde de yaxşı şerefli adamdan biri boluruz. Şon yan bolmak bize ve size hem radyo isteyen doğanlara hem Müslümanlara nasip etsin. Xudavand bizleri dostun uzak etler yanak bir çalıp firibkar, vatan xiyanatkar, mamlegar, dil xiyanatkarlarından etmeyedir. Amin. Vatanımıza sadık olmak, dinimize sadık olmak, dilimize sadık olmak, atacan inecanların hurmatını saklamak hem doğanlarımıza bize de size de nasip etsin. Amin. En mühimi hem özümüze sadık olmak Allah Teala'nın öz nasip eylendirsin. Ve şimdi yani yaxşı istekler bilen, yaxşı dualar bilen gepleşin ahirine de hem geldik. Haydın geldi bilen hem şul vaqt sizlere kutlu mərək olsun diyeriz inşallah. Haydan aval hem yine hem bir var görüşürüz, yakından oturuşar, sohbet ederiz. İldaşlara hem şu vesile bilen kutlu mərək olsun diyen. Gepleşin sonunda eğer ildaşlarımıza hususen Cüzcan vilayetinde yaşayan ve dünya boylap şu vaqt application edinler otuyor Türkmen ildaşlarımıza ayıp diyeceğiniz cümleleriniz var olsa dinleyiz. Sağ olun, bu haydam hem dostlarımıza yakınlı ve hayırlı uğurlu bol geçsin. Hiç dostlarımızın yamanlıkları bizden kulaklarımıza gelmesin. Amin. Sizlere amin deyin inşallah hiçbir dostumuzun yamanlığını eşitmeyin. Hemmelerinin kapılarında toylar olup, levlerinde gülküler olup, aman sağ birbirine kucak açıp, samimiyet edip, bazı kinet gören adamlar kineleri döküp, Allah'ın aziz görüyen perdentleri olup, birbirine kucak açmak hemme dostlarımıza nasip etsin. Amin inşallah. Yani bu hayat da köp adamlar Afganistan'dan nigaran kununda, bunun için nigaran kununda olmasın. Näme diyende men düğün müngün Facebook'umda bir zat yazdım. Çiziki kısmet başat, o tağir näme xurat dedim Türkmen'de etsem. Her zat ki kısmetinde bolsa, ol tağir etmiyor. Näme bolsa tevekkül ve Allah. Mert bir gün döler, namert gün döler. Şu näme zat gelse Allah taraftan gelir, biz mucize olduğumuz için takat edelim. Bunun için nigaran bolup, qiyinanıp, yani qayga qalmasınlar inşallah. Hiç qiyinçılıklarım bolmaz. Hayatları yaxşı alıp ötmek nasip etsin.
Amin. İnşallah vatanımıza usulü açtı, farahatlık gelsin. Bir Müslüman paşa orta gelip özlemiz birbirimize kucak açmak nasip etsin. Bazı dostlarımızın dostunun izinden gep-geplep dostdan uzak etcek bolmasın, Müslümanın uzak etcek bolmasın. Hudawand Müslüman kişilik bilen aramızdan götürsün. Amin diyelim bizim, sizim amin deyin. Başka dostlarım amin desin. Atacan inecanların izzetini, hurmatını, adı abrayını saklamak kız doğullarımızdan, erkek doğullarımızdan nasip etsin. Amin inşallah. Aile ve maşgalalarımızın, çocuklarımızın kadrini bilip şol oğlanlarımıza kuvanıp, çocuklarımıza kuvanıp, ailelerimize kuvanıp etcek samimiyetimizi üylenen adamlar öz ailesi bilen muhabbet edip, süygü edip, şoňa ýakşy şekilde yüzlenip, ýakşy şekilde ailesi yani öz hem ýastyklaşynyň kadrini bilsin, ýastyklaşy hem de öz ailelerinin kadrini bilsin. Üýlenmedik ýigitlerim Hudawand bir tawfikli, abrayly, izzetli, öz ýüregine barabar ýerden inşallah Hudawand olara üýlenmek nasip etsin. Amin. Olaryň toýlaryny eşitip bilerim gowanıp oturaýardyr. Olaryň aty-eneleri hem gowanaýardyr. İnşallah olardan salym owlat bolup ýakşy şekilde dinine, wetenne, diline hyzmat ederýän salym owlatlar ortaga gelýärdir. İnşallah atajan enejanlaryň hurmatyny saklasak, inşallah owlatlarymyzdan hem şonýan hurmat göreriz. Her bir dostumuz atasyny, enesini, wetenini, diline hıyanetkar bolsa, ol owlatlarynyň hem şonýan hıyanet görer, ýyl içinde hem şonýan reswaý alam bolar. Şol hurmaty saklajak bolup, dil mamlegerlerinden bolmajak bolup, din hıyanetkarlarının bolmajak bolup, ata bilen inanyň ýanynda zalim owladyň bolmajak bolup, bir şiir bar, zalim ogly aksüýt berip ketde eden inany zalim ogly ýenjip duranyny gördüm diýär. Onun ýanyga owlatlardan Hudawand her musulmana nasip etmänlerini hem salih owlatlar nasip etsin. Amin. Şu atajan enejanlaryň hurmatyny saklasak inşallah owlatlarymyzdan hem hurmat göreriz. Wetenimiz hem açyklama bolup galar inşallah. Sagaman bolun, teşekkürler ýene bir bar bizi davet edeniňiz üçin. Bu Hudaýa şükür lütfü Hudawand eken, Hudanyň iradasy eken Beşirjan Hekimi enimiz bu radiowy bizlere bir tuhfa şeklinde türkmenlere böyle radyo çözüjany uzatypdyr. Izhara spas Hudawand onuň uzak ömür bersin. İl içinde ulu abraylar bilen kette işler edip ilimiziň dili bolup ilimize kette hyzmatlar etmek Beşirjan Hekime nasip etsin. Galy bersedem bir radyo müdiretlik edip ýakşy şekilde öňe alyp barýar Ahmetcan Resuli öňden ahirem dil üçin, tarih üçin, ananiýat üçin bir mücadele etýän bir faal oglanymyzdan Hudawand munyň aýtdym ki hem o dünýasyny abad etsin, hem bu dünýasyny abad etsin. Awlad salih berip özü ancak bir gülejik oglanlar muňa nasip etsin, özüm gülejik munyň. Aýnjy gülerim kafirler Hudawand bularam aýtdym ki öz fanasynda saklasyn. Galy bersem hastanam özüňden, mana bugün meniň bilen hem seza boldun. Şemi şaradularda sesin eşdiýän, ýakşy şekilde edebiýat şekilde gepliyorsun. Hudawand sanadan bütün baxt bersin. İnşallah ýakşy ýerden toý bolup, aýla maşgalaňa gowanmak nasip etsin. Radioga zeňurýan dogullara da aýtjagym bar. Şu radioda zeňurýan pillakalar, gepleşen pillakalar hiç taraplayın diginmän Hudany şahit bilip kalbyny açyp weten hakynda, dil hakynda, dostlary ilime, okuwa teşwik etmek hemme dostlara nasip etsin. İnşallah bazı geplerden türkmen halky inşallah köp dostlardan abrayly kowum, köp kowumlardan abrayly kowum. İnşallah muň üçin şu abraýy saklajak bolsun hemme ýigitler inşallah gyzu erkek hemmesi Hudawand tanasynda sagaman bolsun. İnşallah bize we size hemmemize abraýy nasip etsin. Radioda eşitip duran doganlarymyza hemmesine şan gaýtýan gurullarym nasip etsin. Hulas kelam sagaman bolun, bizden gep bolsa köp. İnşallah geleceklerde inşallah men sizler bilen hemseda bolan. Minnettar sağ olun, bizleri çağrılığımızı kabul edip geleniňiz üçin bir dünýä minnettar. İnşallah gelecek gepleşiklerde hem sizler bilen bolarys. Hop nerban ýyldaşlar, bugünkü gepleşigimizde Jogorap Hawan ýürekleriň sultany bolan, hemişe toy bayramlarda seslerini çıkarıp duran, toy bayramlarının dışında hem çağrılıklarda türkmenlerin üýüşük ýerinde hemişe bizleriň ýanymda bolan Jogorap Hawan gepleşigimizde mehmante. İnşallah gelecek gepleşiklerde hem bizleri bilen bolar ve bu gepleşikden lezzet alıp, keyif alıp dinlersiňiz diýip umyt etýän.
Merhaba dinleyenler, bu gepleşigi eger kaçıran bolsanız başından ve tamamen dinlemek isteyen bolsanız Türkmen FM'in YouTube kanalına barıp o yere bugünün tarihine dikkat edip o yerden tarihini gözlep dinlep bilirsiniz. Başından sonuna çelle gepleşigimizin tekrarı YouTube kanalımızda yayınlanıyor. Eger ki Türkmen FM'den öz ticaretlerinizdin öňe gitmesi üçün ilanatlarınızı yayınlatmak isteyen bolsanız 0745 31 02 49 telefon belge telefon açıp öz ilanatlarınızı ve ticaretlerinin öňe gitmesi üçün bizler bilen irtibat kurup bilersiniz. Ve o dostlardan cay münasip teşekkürlük bildirmek isteyen ki Hacı Abdurrahim Muradi Türkmen FM'in internet başında hemkarlık edip durlar. Onlardan hem köp minnettarçılığını bildirmek isteyen After Mehmet Gamgin, Mehmet Haşim Rahmani, Galip Ertan Şerafettin, Dilsuz ve Bianca dostlarlardan hem çunan minnettarçılığını bildirmek isteyen vaxtlarına ayırıp telefonu açanlar ve sizlere hem eger bizlerin topu bölümümüze Bianca gepleşiklerimizin oyunları bolar veya hem değişik gepleşiklerimizde yer almak isteyen bolsanız bizlerin WhatsApp belgemizden irtibat kurup özlüğünün sapınamlarını edip bilirsiniz. Kop merhaba dinleyenler, köp geplemeyen Allahu Teala kastedini fest etseni inşallah ve her kime özünü bilmek nisip eylendirsin. Şöyle yaşı istek ve arzular bilen ben Hafizullah Habib bugünkü gepleşigi hem tamamı yetirgen. Ta gelecek gepleşiklerde görüşünçek Allahu Pak Perverdigar hemişe sayesinde saklasın. Sağ olun, Hudayarlanız. Naz birlen bakarsın, ışkında yakarsın. Naz birlen bakarsın, ışkında yakarsın. Uzakta görümde başını kakarsın. Uzakta görümde başını kakarsın. Yakar bana kaşların, uzun uzun saçların. Seni bir görenimde ışka beni taşladın.